360 gradusly kameranyň häzir Türkdäki müşderimiziň üýtgedilişini görkezýär size. Ýurt daşyndaky ildeşimiz ana şu öz telefonunda 360 gradus üýtgedip bilýär. Hemme ýerini, nawesiniň, derwezehanasynyň, howlusynyň hemme ýerini öz telefonunda üýtgedip görüp bilýär. İşte ýaňky 360 gradus alýan kameramyz ana üýtgedip otyrys telewizorda. Aýlanyp dur gül ýaly. 360 gradus alyp dur. Assalamu aleýkum, hormatly ildeşler. Ine, Biznes Türkmenistan kanalynyň Lebap Lux kamerasyndan ine şu wagt Lebap welaýatynyň Dänew etrabynyň Göýnük daýhan birleşigine kamera gurmana geldik. Kamerany şu öýümize gurmaly. Awa, 4 kamera, 2 sesli, 2 sessiz kamera. Bir kameramyz sizlere ýatladyp geçeýin. Awa, 360 gradus alýar. Aýlanyp alýar. Ondan sizlere galan wideolarda paýlaşarys. Ene hudu hormatly telewizora çatyp oturan wagty ussamyz. Hormatly ildeşler, bulam telewizora çatylan wagty gül ýaly görkezip dur. İşte ýaňky 360 gradus alýan kameramyz ana üýtgedi otyrys telewizorda. Ene Nawesiň howlymyzyň iki tarapyny gönden göni alýar. Ene üýtgäp otyr. Aşagy, ýokary. Derwezehananyň göni alýar. Jaýyň hem çep tarapyny hem göni alýar. Ene. Müşderimiz Türkiýede oturan ýerinde öz üýtgedip şeýdip görüp bilýär. Telefona çatylan wagty şol 360 gradusly kameranyň häzir Türkdäki müşderimiziň üýtgedilişini görkezýär size. Ene. Ene. Ene şu wagt öz ýurt daşyndaky ildeşimiz ene şu öz telefonunda 360 gradus üýtgedip bilýär. Hemme ýerini, nawesiniň, derwezehanasynyň, howlusynyň hemme ýerini öz telefonda üýtgedip görüp bilýär. Ana. Aýlasan. Hormatly ildeşler. Aýlanyp dur gül ýaly. 360 gradus alyp dur. Hormatly ildeşler, bu ýerde bir kameramyz ýaňky ýatladyp geçişimiz ýaly 360 gradus bolýar. Hawa. Bu ýene jaýyň howlusy ýa. Şu tarapy. Şu tarapyny alýar. E, ýene derezehanany kim girip çykdy. Hawa. Gönüden göni 360 gradus aýlanyp alýar. Häzir sizlere aýlanyp alşynam sizlere görkezeris. Ine hormatly ildeşler, bu ýerde bir kameramyz. Bu da sesli. Görüp bilýän sesini hem eşidip bilýär. Bu da ne? Awa, müşderimizin ine Atyş tarap mellegini alýar. Şu ýan çetlerini alýar, mellegini alýar. Görübem bilýär, sesini hem eşidip bilýär. Ine hormatly ildeşler, bu ýerde-de bir kameramyzy goýduk şu wagt. Ine bu sessiz kamera görüp bilýär, ýöne ses eşidip bilmeýär. Bu jaýyň öňüni öňüni alýar, öň tarapyny alýar. Arkadaşlar, bu arada bir kameramız var. Bulam sesli. Görüp bilýän, sesini hem eşidip bilýär. Bu sana girelgehana, girelge, girelgesi. Girelgesi. Şu töweregini alýar. Görüp bilýän, sesini hem eşidip bilýär. Hormatly ildeşler.